Türkmenabadyň epesli bölegi 12 sagatlap toksuz we susuz galdy. 29-njy maýda Türkmenabadda ýokary boltly elektrik stansiýasyna bir transformatoryň ýarylmagy netijesinde şäheriň elektrik üpçünçiligine bökdönçlik ýüze çykdy. Elektrik energiýasynyň üpçünçiligine dören näsazlyk şäheriň ýygy hojuluk tesgalarynyň şol sanyny suw üpçünçilik tesgalarynyň işini togtatdy. 12 sagatlap elektrik we suw üpçünçiliginiň kesilmegi şäher ýaşaýjylarynyň durmuşyna oňaýsız täsir etdi. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysynyň maglumatlaryna görä Türkmenabadyň Bahar etrapçasyna ýerleşýän iri transformator şenbe ony günortan sagat 2:15 töwereklerine hatardan çykdy. Ýokary boltly elektrik stansiýasyna uly transformatoryň ýarylmagy netijesinde zynjirleýin reaksiýa başlady. Uly transformatoryň ýarylmagy netijesinde Türkmenabad şäheriniň günortasyndan tä demirgazyk böleginiň ýarty bölegine tog öşdi we tok bilen işleýän ähli jemaat huzurlugyny değişli desgalar öşdi diýip habarçy habar berdi. Transformator ýarlanan soň Türkmenabadyň demirgazyk bölegine ýerleşýän agyz suw desgalarynyň nasoslary öşdi we şäherde içimlik suw kesildi. Şäheriň elektrik üpçünçiligi 29-njy maýdan 30-njy maýa geçilen gije sagat 2 töwereklerine gaýtadan ýola goýuldy. Şonun ýarym sagat töwerek soň suw üpçünçiligi hem bölekleýin ýola goýuldy. Ýöne habarçynyň maglumatlaryna görä 12 sagat töweregi dowam eden elektrik we suw bökdönçligi şäher ýaşaýjylaryny aladalandyrdy. Olar beýle ýagdaýa özleriniň garaşmanlyklaryny aýdýarlar. Duýdansyz bolan bu waka adatdan daşar ýagdaýlara taýýarlygyň ýokdugyny görkezdi diýip bir şäher ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ähli köçelerde svetoforlar öşdi. Ýöne toksuz ýaşap bolar ekeni, suwsuz kyn ekenini beýlik bir şäher ýaşaýjysy habarçy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Onuň sözlerine görä garaşylmadyk ýagdaýda suw üpçünçiligine bökdönçligiň ýüze çykmagy bilen hususy dükanlarda arasy içimlik suwun bahalary desine ýokurlanypdyr. Yerli ýaşaýjy garaşylmadyk adatdan daşar ýagdaýlar üçin öňünden ähtiýaç suw alyp goýmadyk hojalyklaryň kötenenligini gurrun berdi. Lewap welaýatynyň ýaşaýjylary Lewap Energo ýönümçilik birleşigi tarapyndan elektrik energiýasy bilen üpçündirler. Birleşigiň düzümine Türkmenabad elektrik ulgamlary kärhanasy 14 etrap we 2 şäher elektrik ulgamlary girýär. Resmi maglumata görä birleşigiň hasabyna 2575 sany dürli kuwatlykly transformator beketleri var. 2014-nji ýylda ulanylmagy berilen Lewap döwlet elektrik stansiýasynyň umumy kuwatlygy energetik ministrliginiň maglumatlaryna görä 149 megawatt elektrik energiýasyny öndürmäge ukyplydyr. Türkmenabadyň elektrik stansiýasyna ýüze çykan hadise bilen bagly Türkmenistanyň energetik ministrligi resmi düşündiriş bermeýär. Transformatoryň ýarylmagynyň sebäpleri aýdylmaýar. 29-njy maýda Türkmenabadda howanyň temperaturasy 42 gradus ysy bolupdyr. 42 gradus yssyda şäher ýaşaýjylary 12 sagatlap toksuz we susuz galdy. Bir Türkmenabad ýaşaýjysy ýarlan transformatoryň göwürminiň uludygyny aýdýar. Ol ýarlan transformator hasyllakan. Men şolar ýarly transformatory mundan bir ýyl öňe Awganistan döwletine mussuz berilende watan habarlaryny gördüm. Hasyl transformator ýaryldy diýip bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistan Awganistanyň demirgazyk sebäplerini elektrik energiýasy bilen üpçün edýär. Ýurduň Lewap we Mara welaýatlary Awganistan bilen serhetleşýär. Türkmenabad şäheri Lewap welaýatynyň administrativ merkezidir. Türkmenistanyň dürli künjeklerine hususan çet obalarda ýygy-ýygydan elektrik üpçünçiligine näsazlyklar ýüze çykýar. Yerli ýaşaýjylar obalarda we şäherlerde ençeme transformatorlaryň könülenligini aýdýarlar. Mundan ozal geçen ýylyň ahyryna 29-njy dekabrda tutuş ýurt boýunça elektrik üpçünçiligine bökdönçlik ýüze çykdy. Muňa ýurdun iň iri elektrostansiýalarynyň birine Mariniň elektrik stansiýasyna dören näsazlyk sebäp boldy. Bu hadise sebäpleri harby hüşgärligiň artdyrylmagyna we ýokary derejeli bir näçe resminiň bir kaýynç bilen jezalandyrylmagyna sebäp boldy. Hasodal ýurdun günnäwir sebäplerine turan harasat Lewap we Mara welaýatlaryna ençeme elektrik tütünlerini hatardan çykardy. Şonu bu sebäpleriň käbir etraplaryna elektrik üpçünçiligini gaýtadan dikeltmek wagt aldy. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy şuwunlar paýtagtyň suw üpçünçiliginiň hadasyzlygyny 5, 6, 9, 10, 11-nji etrapçylarda we ähli parahat etrapçylaryna gijelerini we gündüzlerini adamlaryň suw problemasy bilen ýüzbe-ýüz galýanyny habar berýär. Onuň sözlerine görä käbir etrapçylarda gije 12-den 1-den sagat 7-çe suw kesilýär. Azatlyň ýerli habarçysy Aşgabat aeroportundaky Anamdar çeşmeye sarylanyp uçar gatnawlarynyň şu ýylyň oktýabr aýyna dikeldilmeginiň mümkinligini habar berýär. Ýöne bu maglumat Türkiýe bilen aradaky ýolak uçurlarynyň gatnawyny degişlidir. Ol ýerden adamlary haýsy bir sanawlar boýunça Türkmenabadda hökmani karantinde saklamak talap esasynda getirerler diýip habarçy sözüni anyklaşdyrdy.
Şeýle-de habarçy görnüşinden ıgrarlylygyny barlamak üçin Türkiýeden getirilen adamlaryň oňluk gözlü elekden geçirilmeginiň gaty ähtimallygyny bellädi. Türkmen Hawa ýollary özüniň İstanbul gatnawlaryny ilki geçen ýylyň 26 fevralyndan 30 marta çenli wagtlaýyn togtadypdy. Sonra häkimetler bu çäräni koronawirusyň Türkmenistanyň çägine ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen düşünürdiler. Häzirlikçe kassalarda uçar biletleri satylmaýar we hiç ýyly resmi maglumat ýok diýip habarçy aýtdy. Resmi taýdan tasdiklenmedi habarlara adynyň aýdylmalygyny soran hünärmenleriň çaklamalaryna görä uçar gatnawlaryny diňe ähli ilatyň dol sanjymdan geçirilenligi ygran edilenden soň ruhsat berler. İlatyň dol sanjym edilmegi aýdylmagyna görä Kutsal oktyabr aýyny planlaşdyrylýar diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň uçar gatnawlaryny gaýtadan açmagyny, hususan Türkiýe bilen aradaky ýolagçy uçurlarynyň uçup başlamagyny sabyrsyzlyk bilen garaşýan ýüzlerçe müň türkmenistanly bolup, olaryň aglaby köplügi Türkiýede ýaşaýar. Pandemiýadan öň hem ýyma barsam çykyp bilmerin soralyan parany tapmaryn diýip pasport möhletleri geçen we kanun ýagdaýa düşen 10 müňlerçe türkmen bardy. Olar 7-8 ýyllap ýakynlaryny görmän ýaşapdy. Uçar gatnawlarynyň ýatyrylmagy adamlary gatir wedetdi diýip 45 ýaşyndaky türkmen migranty azatlyk aýtdy. Geçen ýyl Lewapda we Marda gopan harysatlardan ejir çekenlere şeýle-de İstanbulda ýasamarakdan zäherlenip ölen zähmet migrantlaryny jaýlamagy kömek berilmeligi sebäpli daşary ýurtlardaky aktivistler Aşgabat hökümetini odol görülmedik derejede has açyk tanqid etmäge başladylar. Türkiýede okuyan türkmen studenti Ömrüdok Ömer Kuliýewiň ağırlygy bilen ýurduna getirilip, soňra ýerine goýberilmeliginden çen tutulsa, türkmen häkimetleri Türkiýede toplanan köp sanly türkmenistanlynyň siýasat aktivliginiň artmagyndan odol hem alady edýärdi we soňky wakalar döwletiň öz raýatlaryna edýän gözegçiliklerini has güýçlendirene meňdeýär. Soňky wagtlarda Türkmenistan daşary ýurtlardaky raýatlaryny şol sanyny okuwdan ýaşlary ýyllaryna getirmek tagallalaryny ýygzamlatdy. Sosial ulamlardaky çykyşlaryny aýtmaklaryna görä, Türkiýede ýaşaýan türkmenistanlylaryň hem köpüsi watana dolanmak isleýär we uçar gatnawlarynyň tiýdiräkden we köpüräkden gurulmagyna garaşýar. Türkiýede dürli kynçylyklara sebäp bolýan, pasportlarynyň möhletlerini uzaltmakda kösenýän, işsiz galan ýa-da kesellap saglyklaryny bejerdip bilmeýän türkmen raýatlary soňky bir ýylda has köpelli. Olar hökümetiň gollagyna, kömegine mätäşdip, azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan zähmet migrantlar aýdýar. Şu aralykda 28 maýda Orsiýet ýene bir tapgyr raýatyny 171 adamy Aşgabatdan Moskwa getirdi. Trend Türkmenistanyň Rus ilçihanasyna salgylanyp habar berdi. Bu ilçihananyň pandemiýa çäklendirmeleri başlanaly ýer gurnan 13-nji uçar gatnaw boldy. Türkmen Hawa ýollarynyň charter gatnawy Moskwadan Türkmenabada 140 ýolagçy getirdi. 30-njy maýda Türkmenistan Hawa ýollary kompaniýasynyň Moskwadan gelen charter uçary Türkmenabadyň halkara aeroportuna gondy. Azatlyk radiosyna ma'lum bolan maglumatlary görä ýörüýti uçar gatnawy bilen Türkmenistana getirilen 140 ýolagçy Türkmenabadyň karantin merkezlerine yerleştirildi. 110 ýolagçy harby çadırlara galan 30 san ýaş çagaly maşgala Türkmenabadyň ýokunç keselleri hastahanasyna karantina yerleştirildi. Türkmenabadyň halkara Hawa mendiliniň bir işgäriniň sözlerine görä, ýurda gelen raýatlar ilki saglyk barlygyndan geçirildi. Soňra ýörüýti awtobuslarda karantin merkezlerine gidildi. Aeroport işgäriniň anonim şertlerde beren maglumatlaryna görä, ýurda dolanan ýolagçylaryň 50 götürümden gowragy odol koronawirusa garşy sanjym kabul edilenkeni, harby çadırlarda karantina yerleştirilen bir ýolagçynyň 30 may güni telefon arkaly dogan garandaşlaryna beren maglumatlaryna görä,
Ýurda dolanan raýatlar ilki özleriniň am derýanyň çep kenaryna ýerleşýän karantin zolawyna alınıp gidilejekdigini çaklapdyrlar. Ýöne soňu bilen olaryň ençemesi başga harby çadyrlara ýerleşdirilipdirler. Habarçynyň 31-nji maýda ýerden beren maglumatlaryna görä harby çadyrlara ýerleşdirilen raýatlar karantin zolawyna yaramaz şertlerden şikayet edýärler. Howanyň temperaturasy 40 gradusyny geçýär. Am derýanyň golaýyndaky karantin zonada şertler gowy diýip bizi başga ýere getirdiler. Bizi yalan gepläp çölüň içine getirdiler. Bu ýere ıssy, gijelerine de ıssy ýatyp bolmaýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy karantin astyna alynan ýolagçynyň sözlerini sitirledi. Habarçynyň maglumatlaryna görä amy derýanyň çep gapdalyna ýerleşýän karantin zolawyna ýaňy ýakynna Dubaydan gelen raýatlar karantin astyna saklanýar. Ýa-da 13-nji maýdan 14-nji maýa geçilen gije Türkmen Howa ýolları agentliginiň ýörüýte gatnawy 200 şemesi Türkmenistanlyny Dubaydan Türkmenabada getirdi. Munyň ýylyny 21-nji maýda Türkmenistanyň charter uçury pandemiýa sebäpli Minskde galan türkmenistanlardan 200 töwere ýolagçyny Türkmenabada getirdi. Ýurda gaýtarylan raýatlar olaryň koronawirusa garşy sanjym kabul edenliklerine ýa-da däliklerine garamazdan 21 gün möhlet bilen karantin astyna alınýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Dubaydan gelen ýolagçylaryň karantiniň ilkinji güni koronawirusa garşy Hytaý sanjymynyň birinji dozasyny kabul edenliklerini habar berdi. Ertir howanyň temperaturasy 43 gradus bolar. Çölüň içindäki palatalar gatysy, ýolbaşçylar karantin zonalarynyň çäklidigini bilseler-de, näme sebäpden täze reis gurnaýarlar diýip karantin astyna alynan ýolagçylaryň biri Doğun garandaşları bilen telefon söhbetleşigine gurrun verdi. Habarçy ýolagçylaryň howaslarlaryna salgylanyp Moskwadan dolanan raýatlaryň karantiniň çöl şertlerinden şikayet edýänliklerini habar berýär. Habarçy karantin astyna alynan raýatlarda yaramaz şertler sebäpli köpçüliklerin nägilelik alamatlarynyň bardygyny habar berýär. Bugün karantiniň birinji güni. Bular şok ýagdaýyna nire gelip düşenliklerine göz ýetirip bilen ok ýaş çağaly maşgalaryň hastahana ýerleşdirileni gowy. Ýöne ýokary bilimini tamamlap ýurda dolanan raýatlara da gowy şert tapmaly diýip bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Dubaydan dolanan raýatlardan 50 çemeti çağaly maşgala Türkmenabadyň ýokunç keselleri hastahanasyna 110 erkek adam we 45 senan Türkmenabadyň baş karantin merkezine ýerleşdirildi. Türkmenistan pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny ýurda gaýtarýan mahaly Lewabyň çägine ýerleşýän karantin merkezleriniň sanyny artdyrdy. Ýöne karantinde galyan raýatlar bu merkezlerde şertleriň yaramazdygyny aýdýarlar we ıssy howadan şikayet edýärler. Çöl klimat bolan Türkmenistanyň howanyň temperaturasy tomtuny 40-45 gradusyny geçýär. Howa tomtuny gurak we ıssy bolýar. Tomuz pasly maýyň ahyrlaryndan sentýabryň başlaryna çene dowam edýär. Bu aralykda Belarusdan ýurda dolanan studentler ýaňy ýakynda Minskden gelen Türkmenistan Howa ýolları kompaniýasynyň charter gatnaw üçin özleriniň 5950 manada bilet satyn alanlyklaryny habar berdiler. Bu dollaryň Türkmenistanaky resmi alış-çalış bahasy boýunça $1700, gara bazaryň narhy boýunça 160-170 çemesi dollary barabar bolýar. Türkmenistanyň prezidentiniň kakasy Mälikuli Berdimuhammedowyň kyrkynyň mardaky baş mesjidde bellenilişiniň käbir jekmejeklikleri ma'lum boldy. Sebäpde habarçy bu çäre esasan büdjet işgärleriniň gatnaşanlygyny, ýöne sadaka gelmeli adamlaryň öňünde gelşikli bolmak talabynyň goýulanlygyny, ýasa gelýän adamlaryň semiz bolmaly dälligini habar berdi. Erkek adamlar ak köýnekli, gara jalwarly bolmaly. Ayal gyzlaryň eşikleri, köýnekleri garantyl renkli bolmaly, açyk renkli bolmaly. Olar başlaryna ýerligi gara sary üýmeler daňmaly elip berk buyruk berildi. Şeýle-de sadaka berilýän ýere geljek gelinleriň başlaryna daňylan öýmeleriniň daňylyş usulyna üns berildi. Egerde ahal daňylyşy diýilýän bolmasa, ol düzetdirildi diýip habarçy aýtdy. Hususan öýme ýaşmagynyň çepeginden gitmeli baradaky düzediş berildi. Ýaglyklaryňyzy beýik edip daňypsyňyz diýip ýüzarlanan üstüne goýgyrlan aýallar hem boldy. Sadakadan soň habarçy bilen aýry-aýrylykda gurlaşan adamlar pata ýerine egnesige beýle üns berilişini ilkinji gedek görýänliklaryny aýtdylar. Sadakada esas zat duý zadyp ýogalan adamyň hormatyny doga dile getmek, ony ýagşylykda ýatlamak diýip bilýärdik. Inni ýaz hem mejbur çäre öwrülip barýar. Emellarlar bu üýüşmeleňi ýogalan adama hormatlary üçin näle ýokarda turanlary yaranmak üçin gurnaýarlar diýip adynyň aýdylmalygyny soran Ýaşuly radio bilen söhbetdeşlikde aýtdy.
45 ýaşlaryndäki ýaşaýjy bolsa, ýasama çäreden ýadan adamlar. Her kim basymrak gutorsa, öýe gitsek diýip oturan ýalyp, mescide gelen adamlar barada eden pikirini paýlaşdy. Mundan öň habarçylar Lewap Sevtiniň edara kärhanalarynyň ýolbaşçylaryndan Mälikul aganyň 40 geçýänçe saç sıyırdyryp tahýa geýmegiň talap edilenligini habar beripdiler. Prezidentiň kakasy 18 aprelde aradan çykdy. Türkmen mediýasy 28 maýda Mälikul Berdimuhammedowyň hatyrasynda Göktepe trawynyň ılgan şäherçesinde hem sadaka berilenligini habar berdi. Gurbanuly Berdimuhammedow 27 maýda Aşgabatdaky Hedreti Umar mescidinde berilen sadaka gelen adamlara kakasyna bagyşlap ýazan goşgusyny okap berdi. Döwlet telewizionynyň 28 maýdaky maglumatyna görä, İçeri işler ministrliginiň Berdimuhammedow adyndaky 1001-nji harby bölüminiň medeniýet öýüne geçirilen maslahat Gurbanuly Berdimuhammedowyň bir gün öň okan täze goşgusynyň lawazly çeper okulmagy bilen başlandy. Ilgan şäherçesinde Mälikul Berdimuhammedow adyndaky medeniýet köşkünde geçirilen maslahat bolsa, Magtumul adyndaky Milli Saz drama teatrynyň artistlarynyň sahnalaşdyran edebi kompozisiýasy bilen başlanyp, arkada gülenýän Aydyn bilen jemlendi. Mälikul aganyň ýaz şäherleri daşary ýurtlardaky çağalary bilen habarlaşyp, bir tarapdan olara ýerine gelmezligi tapşyrýan. İkinci tarapdan hiç sada goşulmalygy sargayan enatalaryň köpelin wagtyna gawat geldi. Türkiýede ýaşaýan bir migrantyň aýtmagyna görä, oňa kakasy bir ýerde adyň çyksa, meniň oglum dälsiň, hiç sada goşulma, diňe işle we puly ber. Ne doğruların vakatı bilen işin olsun, ne de uğunun vakatı bilen bir tavsırık görüpdir. Ol kakasynyň olar hiç wagt beýle gurrun etmeýänligini, belki de häkimiýetler tarapyndan gorkulan bolmagynyň gaty ahmarlygyny aýtdy. Yeni bir maglumata görä bolsa, Türkmenistanyň ýürüý togurlyklarynyň işgärleri daşary ýurtlardaky türkmen raýatlary bilen bir hatarda etnik türkmenler hem bir gödökçülükde saklamaga çalışýar. Adyny aýtmakdan saklanan Eýranly türkmeniň sözlerine görä, käte rejimi tanqidlap ýalynan makallara laýyk goýsalar, komment ýazsalar, olary Türkmenistandan jaň edilýär. Ananmarsyň, Türkmenistanyň mähkemesi bile de jaň edip otyr. Siz näme, Eýranly türkmenler, biziň tersimizde ýazylan zatlara laýyk goýýaňyz. Eýle-beýle diýip, gorkuzak bolýarlar diýip, radiýanyň söhbetde aýtdy. Onun sözlerine görä, türkmen howpsuzlyk işgärleri internetde başga atlar bilen komment, tesbir goýan Eýranly türkmenler hem anyklap, olary telefon edip, "Ey planyň ogly, plan ýerde oturýan" diýip özlerine maglumat berýän daşary ýurtly türkmenleriň hem bardygyny bildirip, Eýranly türkmenlere hem täsir etmäge synanýar.